Türkmenistanyň ýuridik şahslaryň ýer böleklerinden peýdalanmak hukugynyň özara ulalaşyk esasyny besedilmegi hakynda buýruga gol çekilmeginiň ýa Balkan welaýatyna käbir daýhan hojalyklaryň ýerleri döwlet idara kärhanalaryna berilip başlandy. Bu barada da Açyk Radiosynyň habarçysy 30 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Yerli kärençler yer böleklerini izine gaýtaryp almak işleriniň diňe bir ýuridik şahslara, şol sany daýhan hojalyklary we hususy kärhanalara degişli bolman eýsem fizik şahsları öz başda kärenç daýhanlary hem öz içine alýan onaýdýarlar. Balkan welaýatyny buğday we paýty ösdürip ýetişdirýän kärençi daýhanlaryň ýerleri ellerinden alınýar. Diýip bir ýerli daýhanada Açyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Oba hojalyk resmileri Gunwatar Sewitde kärenç daýhanlaryň ýer bölekleriniň izine alınmagy bilen bagly ýagdaýlaryň jikme-jikligi barada maglumat bermeýärler. Ýöne oba hojalyk önümçiliginiň düşewünsizligi, galy bersede kärenç daýhanlaryň ekrançylyk işiniň döwlet tarapyndan berk çäklendirilmegi derarly. Ýerli daýhanlar buğday we gowuçy meýdanlarynyň ellerinden alınmagyna gynanmaýanlyklaryny aýdýarlar. Yerli kärençler paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhynyň ujuýup tutdygyny aýdyp düşewünsiz ekrançylyk işleriniň ellerini işden sowudýan onaýdýarlar. Açyk Radiosynyň habarçysy Gyzlarbat we Bereket etraplaryna kärenç daýhanlary bilen söhbetdeş bolup olaryň aladalary bilen gyzyklandy. Öňler kärençden alynan ýer bölekleriniň garalaryna gawun garpy ekmäge ruhsat berildi. 10 ýyl bäri kärençde ýerinde meselem paýtadan başga ekin görseler jerimet alýarlar. Diýip ýerli kärençler Açyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan ençeme daýhan onsuzam öýleriniň kärine ýerlerini izine tapşyrmak gözeňini tutup gelýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 23 dekabrda ýuridik şahslaryň ýer böleklerinden peýdalanmak hukugyny besetmek hakynda buýruga gol çekdi. Tonnalarça buğday ýetişdirýän daýhanyň ýyllyk girdejesi bir gap un satyn almagy ýetmeýär. Tonnalarça paýta ýetişdirýän daýhanyň bir dony 2 bolanok. Diýip bir kärenç Açyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti 2018-nji ýylda möhüm oba hojalyk reformalarynyň eglan edilýänligini ma'lum etdi. Daýhan hojalyklary we kärençlere ýörüýte ýergannasyndan 99 ýyl möhlet bilen yer bölekleriniň bölünip beriljekdigi, bölünip berilen ýerleriň 70 götürümine gowuçy buğday we döwlet tapşyryny ýerýän beýlek ekinleriň galan 30 götürümine bolsa, ol mesafy ekin dolanşygyny geçirmek arkaly oba hojalyk ekinleriň östürilip ýetişdirilmegine ruhsat beriljekdigi aýdyldy. Türkmenistanyň dörli şäherlerinde döwlet telewizionynda görkeziljek bayramçylyk dawaralary barada reportaj taýýarlamak boýunça çäreler dowam edýär. Guramaçylykly geçirilen köpçülikleriň çäreleriň mezuri gatnaşyjylary ýene-de okuwçylar hemde öz iş borçlaryndan hem diňjalmak hukugyndan mahrum edilen büdjet işgärleridir. Şunlar döwlet telewizionyny üçin Türkmenawatda düşürilýän videolary hem büdjet işgärleri çekilýär. Gatnaşyjylardan edilýän esasy talap olar ýaş we geýnüwli gelin gyzlar bolmaly. Bu täze ýyl şäheretine ýaş owudun geýnüwli gelin gyzlar gatnaşmaly edildi. Olaryň eşikleri milliligimizi görkezmeli diýilip häkimlik tarapyndan buyruk berildi. Esasanam syomka gatnaşan bilim işgärleri olar günne iş ýerlerine gelip ondan soň şähere geçirilýän ýerlere özleri gitmeli bolýar. Dip habarçymyz 30 dekabrda aýtdy. Türkmenawatda esasy çäreler vilayatyň baş arçatynyň daşynda geçirilýär. 27 dekabrda başlanan bu çäreler 1 ýanwara çenli dowam eder. Günde repetisiýa geçirilýär. Baş arça şäheriň daşynda ýerleşýän ak öýüň ýanynda guruldy. Şäherden şol ýere baryp soň ýygyna gaýtmak üçin hem wagt hem de esli madde çykdyjy bolýar. Habarçymyz jemgyýetçilik transportynyň kadaly ýoly goýulmanlygy sebäpli taksili gatnamagyň ýeketäk mümkinçilik bolýanlygyny aýdýar. Taksi çykdyjylary şunlar adam başına 10 we 20 manat aralygyna düşýär. Çykdyjylaryň ählisi gatnaşyjylaryň üstüne ýüklenýär. Gatnaşyjylaryň geýjek toý libaslary hem olaryň öz hasabyna alınýar. Çäre egin eşikleri günnelik ýol çykdyjylary syomka gutarýança gatnaşýanlaryň boýnuna ýüklenýär. Her mektepden çağlar bagynyň adyndan 4-5 işgär saýlanyp ugrudylar. Dip habarçymyz aýtdy. Yerli häkimetleriň gurnaýan häzirki bayramçylyk dawaralary 31 dekabrda akşamdan täze ýyl gijesine çenli dowam eder. Şeýlelikde çäreçiler surata düşüriljek ýere akşam saat 18-de baryp täze ýyly hem şol ýerde garşylamaly bolar. Şäheriň häkimetleri baş arçanyň daşyna saýlanan gatnaşyjylary mejburi toplaýarka yerli ýaşaýjylar şol sanda çağılar bayramçylyk atmosferasyndan lezzet alyp bilmeýärler. Bu ýeriň daşyny gawan polisiýa olary bedelen arçanyň golayna goýbermeýär. Baş arçanyň ýanyna baryp bolmaýar. Ýüze golayıp polisiýa gödäwçilik edýär. Yerli enatalar çağalar bilen baryp uzakdan görüp gaýdýarlar.
Bu ýagdaý 1-nji ýanwara çenli dowam eder. Dip habarçymy daýdýar. Türkmenistanda telewizionyada görkezilýän şatlykly şagalanlary emeli gurnamak we olara çağalary, orta ýaşly adamlary we ýaşuly nesli çekmek tejribesi 10 ýyldan gowrak wagt bäri dowamly saklanýar. Adamlar bayramçylyk dabaralary, täze dethgalaryň açylşy, bag ekmek ýa-da paxta, buğday we beýleki owa-hojuluk önümleriniň ýygnalmagyna bagşlanan üýşmelenlere gatnaşmagy mejbur edilýär. Döwlet telewizionyasy üçin öňünden surata düşürilýän çäreleriň gatnaşyjylary öz hasabyna satyn alynan bir meňzeş egin başlary giyip, emeli ýylgyrýan, talap edilen pursatlarda el çarpýan şowhunly märekäniň roluny ýerine ýetirýärler. Türkmenistana idigiderli görnüşde pul toplanylmagy ýaly mejburi çärelere duçar bolýan edara karhanalarının işgärleri täze talaplar bilen ýüzbeýdi bolýarlar. Mara welaýatynyň döwlet edaralaryna we hususy karhanalarına zähmet çekýän erkek raýatlardan gara papak satyn almak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Edaralarda we hususy karhanalarda erkek adamlardan kellelerine giymek üçin gara renkli kepka ýa-ni papak satyn almak talap edilýär. Her bir kepkanyň bahasy 70 we 100 manat aralygyny üýtgeýär diýip bir kärhana işçisi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Yerli ýaşaýjylar täze talaplary resmiýetiň döwlet we hususy pudogyň işgärlerinden nowatdaky pul ýygnamak çäreleri hökmüne häsiýetlendirýärler. Adamlardyň edara kärhanalaryň özüne paýlanýan papaklardan satyn almaly edilýärler diýip kärhana işçisi aýdýar. Bu aralykda edara kärhanalaryň işgärleri häkimetleriň papak talaplaryna garşylyk bildirmeýärler. Ýöne olary özleriniň öz isleglerine göre hususy dükanlardan has arzan bahadan satın almak isteýänliklerini aýdýarlar. Biz öz başlyk islen dükanymyzdan papak satyn almakçy diýip aýtsak 70 ýa-da 100 manat puluny berdi. Papagy özüň nereden satyn alsaň şol ýerden satyn al diýerler diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet edara karhanalarına büdjet işgärleriniň ýygyderli görnüşde durly bahanalar bilen pul toplanýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurduň durly sebitlerine şol sanly Mar şäherindäki edara karhanalaryň işgärlerinden täze ýyl arçylarynyň bedegleri üçin pul toplandy. Galy bersede edara karhanalarda prezidentleriň portretlerini çalışmak üçin, paýty ýygym üçin, wagtal tebigaty goramak üçin nilen düşündiriş esasyny, hatda döwlet guramaçylygyna geçirilýän tigirli ýörüşleriň öňü tyrasyna tigir satyn almak üçin nilen bahanalar bilen büdjet işgärlerinden pul toplanýar. Edara karhanalardaky papak talaby ilkinji gedek oglan edilýär. Ýokardan gelen buyruk biziň edaramyzda işleýän her bir erkek adam üçin bir papak getirdiler we onuň üçin 70 manat we 100 manat nyrh kesip gitdiler. Siz muny satyn alaýmyl diýip bir kärhana işçisi edara ýolbaşçylarynyň sözlerini getirýär. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar edara kärhanalarda erkek adamlar üçin egin eşik talabynyň güýçlenýändigini aýdýarlar. Täze talaplara laýyklykda erkek adamlara iş ýerlerine jinsili gyma balaklaýanda sport libasyna gelmek gadagyn edilýär. Edara ýolbaşçylary mundan welek erkek işgärlerden diňe gara jalwar giýmegi talap edýärler. Ýöne şeýle bildirişler sebäpli işgärler gara papak talabyna goşmaçy hökmüne, gara jalwar satyn aldyrylmagynyň talap hökmüne girdilmegini alada bildirýärler. Azatlyk radiosy edara kärhanalaryň papak talaplary barada Marynyň vilayet häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.